Ýer titredi şu wagt. Çyk Genje gel. Hoş geldiňiz. Salam. Dogam gowumy ýagdaýlaňyz? Bužy satýaňyz diýip eşitdik. Bužy çuwasy. Hä? Hem Wajym. Geçeniň gelden geçen beýläge geçen almaly. Solanok, garalanok, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Ýüklerimiz kän, hä? Wajym şeýtde wajy. Gowy sagatlar, magatlar ine. Näl gowy zat. Bular demirdir akylym, çelik deme däldir. Plazmat bolgusyz sagat däldir. Suwa zada daýanykly, garantiýaly, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Gowja gowja ine. Gulak halkajyklary bar wajymyň gelip alyň. Şu wagt nemesini açyp otyr. Ýüküni. Geliň hoş geldiňiz. Hoş geldiniz. Ýere düşmedi wajy. Biziň ýerimizi köp soraýaňyz akylym. Gelip genje diňe biz gaýdýançak altynjy gün orta gün bärde bolýar. Altynjy gün orta gün gelip işleýär. Men gaýdamsoň günde gelersiň-ä. Nesip bolsa. Hawa, aýny günaşa bolup durar ýöne altynjy orta gün kesinlikle gelýär habaryňyz bolsun. Ine zatjagazlarynam getirdi satyp çyka dur. Biziňem ýerimiz ine tramwaý serediň. Gözüňizden geçip gidýändir. Papataşkiler bagjalar arasynda gatnaýan tramwaý bilen Akynjylar duragyna düşýäň. Akynjylarda düşýäňiz. Nol 542 317 99 90 jaň etseňiz adresimizi salgy berer sakylyp. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Wajeliň galla. Men owadanmy bul owadan? Men. Akylym. Men. Şundanam. Gyzlar ine şu egnimdäki balagy köp soraýaňyz ine serediň. Bular skidka girenok. Hemme reňkleri bar. Üstem bar aslynda ýöne üstüni men almadym dogrymy aýdýan. Ama ultra kalite. Gaty üýtgeşik zat bu zat. Özel tasarym bular. Men aýtdym-a başlygymyň ýükleri bular. Ine gaty üýtgeşik üstüňde duranda-da üýtgeşik. Tah saňa bereýin. Bak böyle alt üst kullanabilirsiniz. Hawa, aşak üsti ulanybilýäňiz aslynda takym edip, ýöne men takym geýmedim. Ine şular ýaly görkezeýin. Bahasy, bahasy näçe? 1000 lira. Ha 1000 liradanmy? 1000 liradan eken bahasy. Skidka girenok diýişim ýa bu-da ýaşyl reňki. Munam öňräk geýipdim, sirenowy reňki ine. Görkezeýin. Bu-da sirenowy reňki. Diýşim ýaly, hemmesem takym astynda. Takymy 1000 liradan, bul 1000 lira aşagy, üstem 1000 lira, 2000 lira gelýär. Ýöne matasy gowy. Ine meň egnimdäki small, maňa uly bolýar, dogrymy aýdýan. Maňa ullakan bolýar, ýöne onda-da geýdim men. Siz arkaýyn meselem, pökgüje-de bolsaňyz, bet-bet reňkleri ine şular bar-da, galyp alyp bilýäňiz. Ine takym. Hadi görüşürüz gyzym. Okşaýyn. Öp. Hadi. Hadi görüşürüz. Size iyi tatiller Aymelek Hanımcığım. Görüşmek üzere. Hadi Vacı gel de Vacı. Gidelim de Vacı. Hadi. Bay bay. Paka. Hadi iyi yolculuklar Bülent Bey. Gidelim. Ýör de Vacı gel de Vacı. Ykka sag bol, erti görüşýäs. Erti gaýrat ediň onda ir bilen çyk gaýra. Şey. Ha? Tabii tabii her şey var. Bizem öýe gideli. Bu gün satylan zatlaryňyzyň tüweleme. Maşallah. Ha? Depoda gitdiňizmi? Maşallah, maşallah. Geliň akylym, aýyň aýagyna çenli 150 skidkamyz dowam etýär. Aziz aglaýaňmy gyz? Dokyň iýsene, ha? İşte meňkem boldy. Aýyň adat aýagyna çenli. Nesip bolsa geliň alyň haraz çaga eşik, oglan eşik, gyş eşik, ýaz eşik hemme zat bar. Bu adam düşeli. Jana. Türkmenistana diýip aýtdylar. Wajy bolla ýygnada gidelde ýaramokda bol. Ýer titredi şu wagt. Çyk genje gel. Bak çykdylar gel genje. Ýer titredi çörek ursun şimdi. Wajy. Gel-de Wajy. Açyk bolup geçsin gel Wajy janymyzdan önemli däl-ä. Deprem oldy deme. Bak çykýarlar. Hmm. Nasıl nädip bildiň Wajy? Üstüre gyýmypdy. Bize geldik şu wagt. Bul ana şampun, biberiýe şampun nümunesi. Bul kolajen peeling. Ondan soň duhular numune golçuk alty rulon inşallah. Ondan soň kolajen peeling soýunabilir. Aý garaz ikisem şo bir zat. Bundan näme göreýin hany. Bu keratin süt saç. Bu da onu bilemek sonra. Bu da şey şampun çalışması men diýen şampun veripdim bir şampun edin diýip. Şu garaz ýetmekleri. Hemmesi Eger biziň diýýän nemämiz bolsa gelip biler inşallah ýakynda. Garyşyk bolýar şuny tutýas. Häzir. Gazy söwda nätdi bu gün? Sen boş ber galan zat söwdadan habar ber. Söwda gowy tüweleme. Tüweleme bolmuş şu gün. Telefonyňyza birazajykdan jogap berer. Biraz sen diýip çykyp bir iýip içeli hä? Hawa. Bu gün bäri bar-a idili iýip içmedim men-ä. Ýatma-da wajy iý. Ha. Üstüne goýjak şo. Wiý wajy, I'm sorry wajy. Wajy men açdym. Ýatdym diýdim-de wajy. Bolýa wajy. Injir bilen bar-a banan maňa allergiýa berýär wajy. Şoň üçin düýn injir iýýäňmi diýdim o ýok diýdim. Ýöne holodilnigi açyp şu wagt iýip göresim geldi. Bir tanesini iýersiň. Injiriň hekaýasyny bilýäňmi? Hı? Oo, näme üçin? Hä, aýt ony. Ýok, ony aýtman ýalňyş bol. Aýt da waja. Bileňok da waja. Ha, aýt da ony. Hı? Bajy, sorna haýal geýin durda. Durda bajy. Sakgyjymam düşýär ýogsa. Düýnem sakgyçda bar. Akyl siz bilýäňmi injiriň hekaýasyny? Injir Hudaýjanyň gargyşyna galan näme birinji agaç şu. Goýa? Hawa. Injir güllemän getirýändir. Wiý, Hudaýyň gargyşyna galypdyrmy? Neme-de howanyň bilen howatany nemeden kowa kowalda şu injir ýapragyny beripdir diýýä şolara. Wiý, onnoň? Meň okdurşam olara baryp neme neme. Hawa, siz aýdyň dogrusyny. Hawa. Men başga zat diýip eşitdim-ä. Güllemäge getirýär şonda şu. Hmm. Dogrusyny bilýäniňizi ýazyň akylym. Hawa, bizem bizem eşitmiş. Onuň plan zat diýip üstümize çozaýma. Her kim aý gaty gorkdy adamlar çyp çypyk aglap ýatyr. Pamuk dur kyz. Kyz dogdy. O taýsynyň adamlaryny görýäňmi bajy? Heý Allah gorasyn näme diýeýin. Paherde aýak ýalaňaç çykyp bar-a hä kowşuny geýip ýatyr bajy. Işte birinji etažyň nemesi şol. Neme awantažymy diýeyim. Deprem. Oýeý şular gygyrybam panikledýär adamlary. Deprem oldy deprem. Oň sesini ýüregimiz ýaryldy. Görýäňmi? Indi çykdylar wajy. Biz nädip çykdyk? Birinji etajda biz. Biz nädip çykdyk wajy? Bular indi çykdylar. Ha. Bu pul ýatyrmana goýmaýlar. Şo gören wagtym şikaýat edäýdimmi? Çykdylar indi çykdylar gyz. Gelmedi bizim şey şey e, Avize sallandy direkt. Herkes çykdy şimdi. 5.7 olmuş. 5 5.7 oldu şu anda. Ama işte Evet. Evet, geçmiş olsun. Amin. Birinji etajyň Kurandan çykypdyr odagy. Kurandan çykypdyr. Geçmiş olsun. Geçmiş o da şypbykly çykypdyr ha işim. Bak çykýar her kim. Genje şeýdýär, bloger diýseň bloger şol karakter wideo çekýäňmi diýýär. Goýun et berdim, jan berdim diýýär şon ýaly. Zata çykamsoň çekip başladym wajy. A nädip ylgadym Genje çyk deprem bolýar Genje. Sen näli güjük. Bu pituh duýmaly aslynda şon ýaly zady. Ne depremi duýýar ne zady duýýar. Wah muň bu el ýaly garny doýsa boldy menden eken. Hiç zat bilen umrunda değil. Dünýäsi bolsa hem nemesine çykmaýan. Çyk Genje deprem bolýar diýme gapymyz açyk diýer-ä bu-da. Hakykat şon ýaly wagt hemişe üns berýäňmi şon ýaly wagt ogry bolýar. O bolup gitsin öyle özüňden ol gelir 5 nokat 7 kän gybal gyz ol. Bizä bilmedik ýöne baş. Bu bilmedi genje men ylgadym. Şeýdi baş şeýdi saňa neme kresla zat etdi. Tokaly seretdim ol gustura şeýdip dur ah ylgadym açyk başdy. 3-4 minut geç. Ondan parkda ýer tapmaýaň wajy. Hakyky nädogry girme. Hemme kişi parkanyna gitýänini görgüller. Näme etsin görgüller gözi gorkan. Näme etjek patyşam. Walla ana stollaryny alarlar, çaýnaklaryny, käselerini alarlar, hemmesi parka gitýärler. Sebäbi iki, dört blok bar biziň sitämizde, ikisi rezidans, gaty uly. Ondan soň şo gaty beýikde, hawa ine meň oturanym gowy pesde. Ot iki tarap zat uly rezidans bolansoň ine düşüp bar-a olar ýatmalaryny zatlaryna öýlerinde. Ine biz ýatarys. Aslynda biziň çagalar hem bärik gelse gowy. Öňem şeýdipdik. Gelseler gelsinler. Aglaýany haýsy şu taýda şuma çaşýany haýsy üýşýäni haýsy. Gorkýarlar bolar olar gözlerine gorky. Men size ýalňyş maglumat beripdir. O zat eken wajy. Ne oldy wajy aglaýaňmy? Ýok näçün aglaýyn. O zat 5 ýyl 6.2 bolupdyr. Ýaňymy? Hmm. Aý ýok eý öň 6.2 bolanda güýä menem gurtdum. Sekunt kän o. Sekunt kän. Ha? Gençden salam. Özüne salam aýt. 6.2 bolupdyr. Gürleşe akay men çykaýyn. Ýok ýok. Oý. Sen ähere bak. Toşna. Doğru mu? Galyň ol hemme kişi çykdy. Girmeýärlerini boldy. Ortada parkda şu taýda ýatarlar indi. Sebäbi bularda gorky bar. Şu taýda-da wideo çekdiňmi diýip her kim hawa akam çekdim-de. Menem diýdim de başdan. Bajam diýdi-de, bak bloger ekeniň sen diýdi. Halal saňa diýdi. Şu taýda-da diýdi wideo çekdiň-ä diýdi. Saňa diýdi halal bolsun diýdi. Çekdim akalym. Onda-da bar ekranam süpürip tek çekdim wajy. Bulaşyp çykaýmasyn. Hem elinde hem pamugum. Pamugum. Eý, Hudaý saklasyn. Çekdim-de akalym, siz bilen paýlaşaýyn diýip. Erbet zat etdimmi, gowy zat etdimmi, ona bilemok, ýöne çekdim. Şindenem çörek iýmäne gelip soň çykarsa her kim daşynda. 6.2 bolupdyr. Men ýalňyş maglumat beripdirin häli size. Allajan bolma görsün indi. Hakyky bolmasyn. Bolmasyn wajy gorky ýok-da biz. Gülme, neme seretmän gülýär. Ýaňyz ýer titreýände begenýäňizmi diýip ýazýanlar. Siz adamlaryň sürünip, aglap, bir hili neme edip ýörenine öwrenişipsiňiz-ow siz. Hä? Bir hili pozitiwny bir zat paýlaşylsa göterip bileňzok, hä indi bir hili. Ilki wideomda gorkym bar-a siz o gorky hiç haçan Allajan duşmanyň başyna bermesin. Erbet gorky ol. Näme hemme zady sürünip ýörmelimi-aý? Sürünip ýörer degme deg birazajyk bir çuň aljagam bolsa gorkusyzlyk däl bolsun. Näme boldy wajy ýene näme? Gülüp begenýäňizmi diýip ýazypdyrlar wajy. Kelläň bir hili köpüsiniň waý. Hudaý ba. Gaýtam bir-birinden görüp bir Hawa bir how näme boldy gaýtam gowa bir birazajygam bolsa pozitiwny bir şo taýda gülkünç bolan zatlary bir-birimize aýtdyk sizede aýdyp berip gülli neme etdik gürl güldük hawa. Eý bor eý bar. Wajy. Onnoňam men nähili edep o zady ýer titräni paýlaşan bolsam şo wagtky bolan gülkünç zadam paýlaşyp bilerin-ä. Gülkiň tutýamy bir bina çöküpdir. Ynanyň men size bir zat aýdaýynmy ho alty şubat depreminde bara biziň bärde gören günümizde siz öýüňizde başga zat edip otyrdyňyz. Ha aýdaýyn men size. Ha akyl satýalaý köpüsi boş boş gürrüň. Gümüň çekseneý maňa akyl satmaýyn ýöresene meň sahypamdan. Wapşe ýaman köpüňiz-la kowýanam oturýaňyzla bar gitsene şu taýdan dagy. Men öz podpisçiklerim bilen özüm düşünşerinem, aglamaly ýerinde aglarynam, gülmeli ýerinde gülerinem. Siz daşyndan gelen podpisynam däl-ow şularlaý ynanyň maňa podpisynda däl. Meň öz podpisçiklerim bilýär meň ýagdaýymy. Begendiňmi? Hawa, hawa uşak bolup otyryn şu wagt, begenip. Utançsyz.